Türkmenistanyň häkimetleri bütün dünýä saglyk gününe taýynlyk görüp ýylaty sport çärelerine köpçülikleýin çekerler. Döwlet edaralarynyň işgärlerine her gün maşk etdirilýär. Käbirleri sport toplumlaryna hem velosipedli ýörüşlere uğradylýar. Azatlyň habarçysy Türkmen Awatdan maglumat berýär. Yerli döwlet edaralarynyň we kärhanalaryň işgärleriniň iş güni maşklary bilen başlanýar. Hökman ak sport eşiklerine geynen işgärler saat 9-da daşary çykyp edara binasynyň öňünde köpçülikleýin maşklary gatnaşýarlar. 1 aprelden beri dowam edýän şeýle maşklar bir tagada çeker. Şeýle-de Türkmen Awadyň edara kärhanalarynyň işgärleri şäherde bir hepde çemeti wagt beri dowam edýän velosipedli çärelerde gatnaşdyrylýar. Her döwlet edarasyndan günne 2 adam şäheriň sport toplumuna ýöberilýär. Bu ýere ýygnanan döwlet işgärleri velosiped bilen şäher aýlanmagy mezur edilýär. Velosiped sürmek çäreleri 1 aprelde başlandy. Ýöne 4 aprelde sişenbe güni has giňlerimde geçirildi. Dip Azatlygyň Türkmen Awatdaky habarçysy aýtdy. Bütün dünýä saglyk güni 7 aprelde bellenýär. Şeýle bolsa 4 aprelde Türkmen Awadyň merkezi köçesi doly petiklendi. Velosipedli ýöriş biderap Türkmenistan köçesinde ýerleşen merkezi sport toplumundan başlandy. 15 kilometrlik ýol Hamyderýanyň kenaryna çenli uzady. Habarçynyň sözlerine görä saglyk güni münasibetli geçirilýän çäreler yerli ýylatyň gündelik durmuşyna täsir ýetirýär. Ýollar ýapylýar, merkezi bazaryň hem ýapylmagyna garaşylýar. 7 aprelde Türkmen Awadyň iň uly azyk bazary ýapylar. Bazar administrasiýasy satyjylara işe gelmeliligini öňünden habar berdi. Dip habarçy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä saglyk güni geçiriljek köpçüliklerin velosiped ýörüşi garaşsyz diýar köçesiniň golaýyndaky köprüniň üstünden geçer soň Hamyderýanyň üstündäki awtolog köprüsinden uğralýan marşrut bir tarap Türkmenistan köçesi bilen sport toplumuna barar. Şol ýerde esasy dawaralar geçiriler. Azatlyň habarçysy geçiriljek çäreleriň döwlet telewizionyasynda görkezmek üçin ýazga alynjakdygyny we şonuň üçin adamlaryň we awtologlaryň görünmezligi üçin bazaryň ýapyljagyny yerli çeşmelere salgylanyp aýdýar. Öňkü ýyllarda bolşaly saglyk gününiň geçirilmegine döwlet derejesinde gözegçilik edilýär. 3 aprelde iş maslahatynda prezident Serdar Berdimuhammedow bütün dünýä saglyk gününe bagşlanan çäreleri ýokary derejedäki taýýarlyga bir gözegçilik etmegi buyurdy. Vilayet we etrap häkimliklerine köpçülikleýin çäreleri guramalaşdyrmak işi tapşyryldy. Türkmenistanyň beýleki vilayetleri hem bütün dünýä saglyk gününe taýýarlandy. Hususan da Balkan vilayatynyň häkimetleri sport çärelerine 2 hepde töwereg wagt öň taýýarlyk görüp başladylar.